Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 4-nji sentýabry hepdeniň duşanba güni eferde habarlar gündəligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışyr ýaryň. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Demirgazy Koreýanyň 6-njy ýadro synagynyň ýa-ni öz ýurduny we ýaranlaryny doly görnüşli diplomatik ulalaşyk we ýadro mümkinçilikleri ulanmak arkaly goramaga taýýardygyny aýtdy. Aktamyň 3-nji sentýabrda çap edilen beýanatyna görä, Trump bu barada Yaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşliginde aýdypdyr. Demirgazy Koreýanyň uzak aralyga niýetlenen raketalarda ulanylmagy ukyply vodorod bombasynyň synagyny üstünlükli geçirenligini yglan etmegi dartgynlylyga sebäp boldy. Pjenýanyň ýadro synagy barada yglan etmeginiň ideýany Günorta Koreýanyň harbiýleri öz howa güýçleriniň Demirgazy Koreýanyň ýadro ýetgalaryny emeli hüjüm görnüşli türgünleşip geçirenligini habar berdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk Geňeşi krizisde maslahat etmek üçin 4-nji sentýabrda adatdan daşary maslahat geçirýänligini aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň paýtagtynyň ýaşaýjylarynyň şu aýda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda mejburi ýagdaýda öz öýlerinden göçürilýänligini aýdarlar. Ýa-da ýerleşýän adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy guramasynyň we New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasynyň 4-nji sentýabrda çap edilen beýanatynda Türkmen hökümetiniň Aziýa oýunlaryna taýýarlyklarda Aşgabatda öý eýelerini zor bilen göçürenligi we olara degirli kompensasiýa bermänligi aýdylýar. Şeýle-de beýanatda Türkmen häkimetleriniň Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda şäheriň görküni kämilleşdirmek maksady bilen ýaşaýjylaryň öz öýleriniň gapdalynda guran goşmaça otoglaryny ýygyderli ýumrup gelýänligi bellenýär. Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçirilir. Türkmenistanyň hökümeti awtoritar prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň inisiatywasy bilen geçirilýän Aziýa oýunlaryny ýurdun regional sport merkezi höküminde awryny galdyrmak üçin ulanmaga tinançýar. Üzgünlükdäki ýurdun häkimetleri geçiriljek halkara bu sport çäresine onlarça müň daşary ýurtlynyň barmagyna garaşýarlar. Ortaýyň we Türkmenistanyň daşary işler ministrleri iki ýurdun arasynda ýokary derejeli duşuklara taýýarlyklary ara alyp maslahat etdiler. Ortaýyň daşary işler ministrliginiň resmi maglumatyna görä, Sergey Lavrov we Reşet Meredow 1-nji sentýabrda geçiren telefon söhbetdeşliginde Rus-türkmen gatnaşyklaryň östürilmegine degişli aýry başga meselelere teredipdir we iň ýokary derejelerde iki taraplaryň duşuklara taýýarlygyň gidişini ara alyp maslahat edipdir. Bu söhbetdeşligiň ortaýyň inisiatywasy geçirilendigi aýdylýar. 30-njy ýylda Ortaýyň prezidentiniň medeniýet wekili Vladimir Putiniň Türkmenistana sapary bilen baglykda taýýarlyklaryň alınıp barylýanlygyny ma'lum edipdi. Emma bu saparyň taýyk wagty barada şu çakaçynly habar berilmedi. Ortaýyň we Türkmenistanyň prezidentleri soňky ýadak 2016-njy ýylyň 1-nji noýabrynda Soçyda duşupdy. Putin prezident wezipesinde Türkmenistana soňky ýadak 2010-njy ýylyň dekabrynda sapar edipdi. Gazakstanyň prokurorlary hökümeti tanqid etmek bilen tanalýan ady belli jurnalistiň 4 ýyllap azatlygynyň çäklendirilmegini, ýagny çäklendirmeli şertli tutsaklygy soraýarlar. 4-nji sentýabrda Almatynyň sudunda geçirilen diňleşikde prokurorlar Jan Bolat Mamaýynyň emlägini elinden almagy we onuň jurnalistika işinden çetleşdirilmegini soradylar. Siýasy galam Tribuna adly gazetiň ýerine ýetirje redaktory Mamaýy 14-nji awgustda suda çekilipdi. Derňewçiler onuň Gazakstanlyk açyk oligarx Muhtar Ablazowyň uğurlanlyk aýdylýan pullaryny ýuwmak işine gatnaşanlygyny aýdýarlar. Mamaýy Ablazow bilen gatnaşygyny eret edýär we özüne garşy gozalan işi siýasy matlapla adlandyrýar. Gazakstanyň BTA bankynyň öňkü başlygy Ablazow häzirki wagtda ýurdun daşynda ýaşaýar we Gazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň esasy garşydaşy hasaplanýar. Ablazow 5 milliard Amerikan dollaryny uğurlamakda şüpke bildirilip Gazakistan, Ortaýa we Ukraina tarapyndan gözlenýär. Ablazow äkli aýplamlary ret edýär we olary siýasy matlapla adlandyrýar. Özbekistan öz milli pulunyň dolanşygyny erkinleşdirýänligini, soňyň Amerikan dollaryna bolan gatnaşygyny mundan beýlek çäkle saklamajygyny we şahsiýetleriň hem şirketleriň satyn alýan daşary ýurt pulunyň möçberini çäklendirmejegini yglan etdi.
Hökümetin resmi websaytynda habar berilişine göre bu çare 5-nji sentýabrda güýje girer. Özbekistanyň hökümetiniň resmi maglumatynda soňmy Amerikan dollaryna baglap saklamagyň ýerine onu erkinleşdirmek çaresiniň bazı şertlerinde milli pulun hakyky narhynyň kesgitlenmegine mümkinçilik döredýänligi bellenýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Öýe ýerleri jaýlarynyň zor bilen çykaryldylar. Türkmen häkimetleri ýapyk binalarda we söwüş tunuwaty boýunça geçjek oýunlary görülýän taýýarlyklaryň çägini, paýtagtyň ýaşaýjylaryny öýlerinden zor bilen çykaryp, olary degişli kompensasiýalary bermezden jaýlaryny hem ýer ýeksan etdiler diýip Human Rights Watch guramasynyň we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasynyň bilelikdäki hasabatyny aýdylýar. Duşenme günü ýaýradylan hasabatda Türkmen häkimetleriniň 17-27 sentýabr aralygyny geçjek oýunlar bilen baglylykda Aşgabatyň durkuny bir sydyrgyn keşbe getirmek üçin ýaşaýjylaryň goşmaçy otoglaryny, ýagny ilat arasyny aýdylýaly pristroykalaryny hem ýumurup ilatyň bu hereketlere kaziýeti arz etmek mümkinçiliklerini de şäklendirilendigine üns çekilýär. Türkmenistan awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başda durmaklygyny geçirilýän bu oýunlaryň üstü bilen özüni regional sport merkezi hökmünde görkezmegi meýil edinýär. Daşky dünýäden özüni ýapyk saklayan Türkmenistan bu oýunlary 10 miňlerçe daşary ýurtlygynyň gelmegine garaşýar. Oýunlaryň öň ýanyna resmiler paýtagtda alkogol içkileriň söwdalaryny gadagan etdiler. Ýurdun beýleki sewitlerinden gelýänleriň hereketlerini çäklendirdiler. Uzalky tutsaglary oýunlaryň geçýän ýerlerinden daşda durmagy tawşyrdylar. Bu şäheri öýsüz haýwanlardan arasalamaga synanyşdylar. Habarlarda bellenýär, ýurdun kanunçylygyny jaý ýykylýan öý eýelerini uzalky emleýägini barabar derejede täze ýaşaýyş ýeri ýa-da pul bilen üpçün etmek göz öňünde tutulýan bolsa-da, bu aglawy ýagdaýda berjaý edilmändir. Türkmen häkimetleri köp halatlarda 10-10 ýaş adamdan ibaret hojalyklary uzalky ýykylan jaýynyň öwüzüne diňe 2 ýa-da 3 otogly kwartira beripdir. Käy halatlarda bolsa öý ýerlerini göçüre täze jaý taýýar bolmazdan öň ýaşap oturan ýerlerinden çykardylar. Bu ýagdaýlarda adamlar öz hasaplaryna ençimi aýlap kireyne ýaşamaly bolurlar. Käbir ýagdaýlarda häkimetler öýlerinden çykarylan adamlary aradaky nırh tapawudyny töläp, has ýokary amatlykly jaýlary almagy mejbur etdiler. Berlin kompensasiýalar bilen razy bolmadyk raýatlaryň arza şikaýet etmek mümkinçiliklerini çäklendirdiler. Käy halatlarda bolsa olar resmiler tarapyndan gorkuzuldylar diýilip hasabatda bellenýär. Türkmen häkimetleri jaýlarynyň zor bilen çykarylan öý eýelerini ýaşaýyş jaýlary bilen üpçün etmeli. Şeýle de ýetirilen emleýägiň öwüdüne adalatly we ýerlikli kompensasiýa bermeli diýilip Human Rights guramasy we adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy öz hasabatyna nyktaýarlar. Geçen ay adam hukuklaryna gözewçilik edýän ýokurda agzalan 2 topar Aziýanyň Olimpik Geňeşine ýüzlenip Türkmenistany onuň adam hukuklary babatdaky borçlaryny ýatlatmaga çagyrdylar. Adam hukuklaryny goraýan 2 uramanyň bilelikde ýazan hatyny Aziýanyň Olimpik Geňeşiniň Azat Ýewropa, Adatlyk radiosynyň Türkmen gullugynyň jurnalisti Sultan Açilwa hüjüm edilmegi we fiziki öz almak haýwatynyň atylmagy barada öz pikirlerini aýtmagyna Aşgabada Olimpiya hartiýasynyň metbuat azatlygyny hormatlamagy talap edýändigini ýatlatmaga çagyrdy. Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň ýoluşçylarynyň Türkmenistanyna garaşsyz sesleriň bogulmagyny we basylyp ýatyrylmagyna reaksiýa bildirmegi, adalatsyzlyk bilen azatlykdan mahrum edilen jurnalistleri azat etmäge çagyrmagy we hökümetden metbuatyň dolu azatlygynyň berjaý edilmegi barada kepillik almagy zerur diýip ýollanan hatda aýdylýar.
Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatyň aeroportuna ýolawçylar it bilen gödök barlanýar. Türkmenistanda geçiriljek Aziýada 2017 oýunlarynyň başlamana sanlyca gün galanna paýtagyt Aşgabatyň aeroportuna goşmaça howpsuzlyk çäreleriniň görülýänligi we käbir ýolawçylaryň adatdan naşar görünüşdäki barlygdan geçirilýänligi habar berilýär. Aşgabat bilen İstanbulyň arasynda ýygyderli söwda gatnaýan howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdarmalyk şerti bilen Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýy efirde habar bermegini haýyş eden Türkmenistanyň bir denanyň aýtmagyna görä, Aşgabatyň aeroportuna ýurda baran ýolawçylary ähli howpsuzlyk enjamlaryndan we barlygyndan geçip bolandan soň gümrük we serhet gullugynyň işgärlerinden daşaryn howpsuzlyk gullugy gaýtadan itli barlygdan geçirýärler. Biz bir näçe adam bolup Goloyda İstanbuldan Aşgabada ýzymyza gaýdyp baranmazda aeroportdaky X-ray barlyg enjamyndan geçenmizden soň itin gaýtadan bir laý bizi barlamagyny talap etdiler. Aşgabatyň aeroportuna ýolawçylaryň X-ray enjamyndan geçýän ýerine itli garawullar durlar we olar ýolawçylaryň özüni hem goş golamlaryny döwrewap howpsuzlyk enjamlaryna inanman gaýtadan bir laý ite barladýarlar. On soň ýanky it gelip meň sumkamy diýişläp silkelep ýyrtyp barýar. Sumkamda bir näçe kalwa sönümi bardy. On soň iti gyra çekiň men sumkam dököýün. Özüňi seret göräň diýip bar goşum ýere döktüm. Şonno itli barla geçirýän näme kalbasa getirýäňi öňünden aýdyp bilen okmy? Näme üçin ulylyň öňünde iti özüňe öjükdirýän? On soň sumkaňam paketiňem ineşe edip ýyrtar da diýip gaýtam üstüme azgyrly diýip ol Aşgabatyň aeroportuna başyndan geçirenlerini gurrun berýär. Zenanyň aýtmagyna görä, howpsuzlyk işgärleri şol urwatyň özünde Aşgabada baran ýolawçylaryň derrew aeroportdan gitmeginden talap edýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdarmalygyny isläp, bu temada Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan İstanbula gatnaýan bir näçe Türkmenistanly hem Türkiýeli raýatlar da Aşgabatyň aeroportuna adatdan naşar ýagdaýda howpsuzlyk çäreleriniň ýoly goýulandygyny we şoňa meňdeş ýagdaýlaram başdan geçirenliklerini tasdiklamak bilen bir hatarda aeroportda adamlary barlayan erinlik takylmadyk we ýegsiz hem aç görünýän itleriň ýolawçylary imendirýäniňne hem aýratyn üns çekýärler. Gepin gerdişine görä ýatlap geçdik. Goloyda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi we onda harby hem hukuk goraýjy edaralarning şu ýylyň 8 aýyndaky işleriniň netijelerine şeýle-de ýene bir gezek Aziýa oýunlary döwründe Aşgabatda howpsuzlygy üpçün etmek meselesine seredildi. Şol urwatyň özünde geçen aýda döwlet serhetini bir kanun ýagdaýda geçip ýurda aralaşan İslam döwleti atly toparyň söwüşüjileri bolmakda güman edilýän Türkmenistanyň raýaty 4 adamyň saklanmagy bilen bagly serhet goşunlarynyň ýol başçysy Begenç Günnowdyň harby derejesiniň peteldilendigini Azatlyk radiosynyň çeşmeleri habar berýärler. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda degişli türkmen resmiýlerden haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikme-jik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüşden oýunçy oýunlaryň geçjek Olimpiýa şäherçesine ýakyn raýonlardaky hususy dükanlaryň 50 goloýy ýapyldy. Aşgabatyň Parahat 1 we Parahat 2 etrapçylaryndaky dükanlaryň eýleriniň aýtmagyna görä, geçen hepdäniň anyny güni şäher ýakymlygynyň salgyt gullugynyň we Suwda ministrliginiň wekilleri aýlanyp, söwdegärlere öz nokotlaryny ýapmaklaryny tawşyrypdylar.
Ol resmiler gelip egerde ertir dukanlaryňyz açyk bolsa özüňizden görüň. Aziyada tamamlanýança suwda başlaýmaň diýip haýwa tatyp gitdiler diýip Parahat 2-1 etrapçasynyň dukany ýesi 40 ýaşlaryna Gurwan Azatlyk radiosynyň yerli çeşmesini aýtdy. Gepin gertişine göre ýatlasak, Olimpiya şäherçisiniň golaýyndaky sevtillerdäki dukanlaryň ýapylmagy baradaky tawşyryk mundan 8 aý töwereg uzal berilipdi. Şol pursat resmiler ýarym ýer zeminlerde ýerleşýän dukanlaryň çygylyk derejeleriniň keskitlenen kadalara gawat gelmeýänligini öňe sürdüler. Mundan soň dukanlaryň aglawasy ýapylsa da, suwdan okutlarynyň käbiri öz işlerini dowam etdiripdi. Mundan ozal dukanlarymyzda ähli zat kadal bolup gel Aziyadanyň öň ýanyna bir mesele tapylaýmalymy? Meniň pikirimçe, bu oýunlaryň öň ýanyna edilýän ýürüýte çäre diýip geçen hepde dukanyny ýapmaga mejbur edilen Gurwan närazylygyny bildirdi. Gurwan suwdan okutlarynyň işini togtatmak bilen köp haridynyň satylman galýanlygyny, uly maliýe ziyanyna galýanlygyny hem sözüne goşdy. Bizim satýan zatlarymyzyň aglawasy azyk süýt önümleri. Olary wagtyna yerlemeseň tiz zaýlanýar. Inne olary geçirgeçmedi ýerine satmaly bolduk. Ýa-da puluny haçyn berseň şonu beräý diýip ynamdar müşterilere lomoýlap berdik diýip olaýdýar. Etrapçanyň içindäki dukanlaryň ýapylmagy süwdügärler bilen birlikde sevitiň ýaşaýjylaryna hem yaramaz täsirini ýetirenligine üns çekilýär. Ozallar öýümüziň aşagyna düşüp hususy dukanlardan gerek ýaragymyzy alyp bilýärdik. Inne bolsa tutuş Parahat 1, Parahat 2 etrapçalar üçin niýetlenen ýeki täk bazara bir näçe kilometre ýürep aşmaly bolýar diýip 50 ýaşlarynaky Ugulwystan daýda gurrun berdi. Olimpiya şäherçiginiň golaýyndaky sevitlerdäki dukanlaryň ýapylmagy, olaryň süwdegärleri we ýaşaýjylary ýetirýän täsiri barasyndan ne Aşgabat häkimliginden ne de Suwda ministrliginden nähilidir bir maglumat almak başartdy. Bular barada döwlet mediasyna hem kelamagy söz aýdylmaýar. Gal berse de 17-27 sentýabr aralygyna geçecek Aziya oýunlary bilen baglylykda süwdegärleri girdilen her türlü şäklendirmelerden başga Azatlyk radiosy Türkmenistanlardan serişde toplanışı, Aziyadany geçirmäge maliýe etmezçiligi ýararly aýlyklaryň gijikdirilmegi, Aşgabatyň köçelerindäki uluglaryň sanyny şäklendirmek boýunça alınıp barlayan işler barada hem habar beripdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Atçylywa. Aşgabatyň bazarlarynda azyk önümleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy bilen bu ýylky Gurban bayramçylygynda mal öldürip, saçak ýadyp, dost ýarlaryny, dogan garyndaşlaryny gurbanlyga çagyrýan ýaşaýjylaryň sany juda azalanda barada maglumatlar bar. Gurbanlyk jalasyny satyn alyp bilmedim. Et alaýyn diýip bazara bardym. Emma Gülistan Suwda merkezinde 18 manatdan baha ýazylan etlerden gurbanlyk edip mehmana nahar hödüreder ýaly däl. 5 kilo etiň üstüne 1 kilo öýken oşup berýärler diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy 58 ýaşly pensionerine Gülnawat daýda aýdýar. Bazarlarda bahalar keýiň şahyna çykdy diýerleri boldy diýip Gülnawat daýda dowam edýär. Göwne jaý et aljak bolsaň 1 kilosy 30 manat, tügüýiniň 1 kilosy 7-10 manat aralygynda, käşiriň 1 kilosy Gülistan Suwda merkezinde 4-5 manat, soğan, kartoşka, hyýar, pomidor ýaly göýük önümler 1 kilosy 3-4 manat, alma 5 manatdan 10 manat aralygynda, şettalinyň 1 kilosy 12-15 manat aralygynda, ýylyň sümöwsüminde 1 kilosy 1 manat 50 teňeden satylýan üzümleriň 1 kilosy 3 manata çeli ýokarlandyryldy. Gülistan Suwda merkezinde ozal 17 manat 80 teňe bolan sagyr goýun etlerini hem döwletiň ruhsat bermegi bilen 18 manata çeli ýokarlandyrdylar diýip, şeýle bahalar bilen bazarlardan islan haraýdyny satyn almaga her bir ýaşaýjynyň güýjüniň ýetmeýändigini hem ol sözüne goşýar. Döwlet tarapyndan bahalara gözegçilik edilýäni çalym edýär. Emma döwlet tarapyndan gözegçilik edilende de Gülistan Suwda merkezinde
bahaların şeýle ýokary bolmagynda galýandygyny aýdýan ýaşaýjylar kän. Käbir haritlaryň, mysal üçin käşiriň wagty ýazylyp goýulmady yerler bar. Satyjylardan bahany sorap etmeli. Bahalaryň näme üçin ýazylyp goýulmanlygy barada sorasaň, satyjylar belli jogap bermän ýüzlerini eýlek-beýlek soýarlar. Emma düýüp täbäbi bazarlara gödäwçilik edilýärligi bilen bahalaryň ýokarydygyny görkezmejek bolup, satyjylaryň şeýle hilegarlyga ýüzürmeli bolýandyklaryny ýaşaýjylardan eşitde bolýar. Odalky ýyllarda gurbanlyk gülleri köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň daş töwereginde hem ýer-täherden mal öldürip gurbanlyga taýýarlanýan, daşarda gadan ojak ataryp nahar taýýarlayan ýaşaýjylara gödüň düşerdi. Bu ýyl bolsa mal öldürip duran adamy gödümiz düşmet diýip Aşgabatyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň bir ýaşaýjy 73 ýaşly pensioner Enejan daýda aýdýar. Adamlaryň işçiligi, güdaran ýagdaýlarynyň kıylaşmagy üstüne de eýlek göreme, beýlek göreme, ol ýerden maşyn gaýır, bu ýerde maşyn goýma diýen ýaly ilat üçin giridilýän gadagançylyklaryň netijesinde hem adamlarda bayramçylyk keypleriniň galmandygyny hem ýaşaýjylaryny ötýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlar Türkmenistanyň hökümetini adamlary zor bilen ýitirim etmek tejribesinden el çekmäge we äkli syýasy tutsaglar barada maglumatlaryň üstüne açmaga çagyrdy. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky elçisiniň 30 awgustda çap eden beýanatynda Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň hökümetinden adamlaryň zor bilen ýitirim edilmegini bet etmek syýasy tutsaglar barada maglumatyň üstüne açmak we ýitirim edilenleriň sanawynda ady görkezilen adamlaryň ykbaly hem ýerleşýän ýeri barada husarlaryna maglumat bermek çagyryş bilen çykyş edýän olary diri görkeziň atly halkara kampaniýasyna we beýleki toporlara goşulýanlygyny ma'lum etdi. Olary diri görkeziň atly halkara kampaniýasynyň zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkara güni münasibetli 30 awgustda çap eden maglumatynda Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilmeleriň soňuna çykmak üçin halkara jemgyýetçiliginiň gyssaly ädimleri ätmeginiň zerurdygyny ýytaldy. Maglumatda 15 ýyl mundan öň Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilmeleriň birinji uly tolkununda, ýagny 2002-nji ýylyň bahar we tomuz aýlarynda esasan Milli Howpsuzlyk hem Gowranmak ministrliklerinden bolan birnäçe hökümet resmiýetiniň 10 we 20 ýyl aralygynda türme tutsaglygyna höküm edilenligi, ýurt resmiýetleriniň bu tutga-tutlugyň odalky repressiýalardan tapawutlananlygy, sebäbi tutsak edilenleriň ykbalynyň düýpden nämälim galandygy aýdylýar. Olary diri görkeziň atly halkara kampaniýasynyň maglumatynda tutsak edilen soň direksiz ýiten güç edaralarynyň resmiýetleriniň sanawynda Allamrat Allaguliýewiň, Gurban Anna Durdiýewiň, Gurban Durdy Begenjewiň, Hayit Kakaýewiň, Seyitbay Gandymowyň, Kerimguly Ýoldaşewiň, Hudaýguly Halykowyň, Bayramguly Hudaýguliýewiň, Muhammed Nazarowyň, Batyr Sarjaýewiň, Anna Murat Sultanowyň we Türkiş Tirmiýewiň ady görkezilýär. Kampaniýa şol döwürden başlap şu günkü çenli Türkmenistanyň türmelerinde direksiz ýeten diýilip hasaplanylýan adamlaryň umumy sanawynyň 100den gowrak şahsiýeti öz içine alýanlygyny habar berýär. Adam hukuklaryny goraýjy birnäçe halkara guramasyny öz içine alýan olary diri görkeziň atly kampaniýa öz maglumatynda zor bilen ýitirim edilmeleriň grajdan we syýasy hukuklar baradaky halkara kanunlaryna Birleşen Milletler Guramasynyň gynamalara garşy konwensiýasyna Türkmenistanyň öz milli kanunlaryna şol sanda Jenaýat kodeksine ters gelýänligine ünsü çeker. Maglumatda hususan da Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň öňki başlygy Muhammed Nazarowyň sud dokumentleriniň düýpden el ýeterli dälligi we onuň tutsaglyk möhleti barada hem anyk maglumatyň ýokdugy aýdylýar. Türkmenistanyň serhet goşunlarynyň öňki baş tutany Türkiş Tirmiýewiň 2010-njy ýylda dolan tutsaglyk möhletiniň goşmaça 7 ýyllyk uzaldyryp onuň 2017-nji ýylyň ýanwar aýynda türmede aradan çykanlygynyň ma'lum bolanlygy bellenýär. Türkmen türmelerinde direksiz ýetenleriň ykbaly barada maglumat toplap 2013 ýyldan beri bu mesele halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekip gelýän olary diri görkeziň atly kampaniýanyň düzen sanawynda uly topory 2002-nji ýylyň noýabr aýynda öňki prezident Sapar Murat Niýazowyň janyny kastetmäge synançykda aýplanyp tutsak edilenler emele getirýärler. Olaryň köpüsiniň ykbaly düýpden nämälim galýar.
Türkmen türmelerinde zor bilen yitirim edilmeler meselesi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň rezolýusiýalarynyň bir näçesiniň üns merkezine düşdi. 2014-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komiteti Türkmenistanyň öňkü daşary işler ministri Baris Şehmaradowy zor bilen getirim edilmeleriň pidasy diýip ikrar etdi we Türkmen hökümetini onuň ykbaly we yerleşýän ýeri barada maglumatyň üstüni açmaga çağırdy. Türkmenistan bu karara boyun bolmady. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky elçisiniň 31-nji awgustda eden beýanatynda Türkmenistanda tutsak edilen soň ykbaly nämälim galýanlaryň işi boýunça açyk aýdyň derňewleriň geçirilmeginiň öňündäki päsgelçilikleri aradan aýyrmak we jogapkärleri jogapkärçilige çekmek çağırış edilýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Koreýa ýarymadasyna täze dören dartynlygyň täsiri astyna duran samitde Xitoýyň prezidenti Xi Jinping BRICS döwletleriniň ýol başçylaryny barha artýan sewda proteksionizmine garşy göreşde birleşip dünýäni dolandyrmakda has işçiň rol oýnamaga çağırdy. Şi eden çykyşyna ýyllyk samite Xitoýyň Xiamen şäherinde ýygnanan Braziliýanyň, Orsiýetiň, Hindistanyň we Güney Afrikanyň liderlerine ýüzlenip, olaryň global problemalary bolan çözgütlerini birlikde hödürlemekde we öz umumy bähwitlerini goramakda bir agzdan görlemeligini aýtdy. Xitoýyň prezidenti halkara düzgünlüği dogry we adaletli etmegimiz gerekdi. Ol Braziliýanyň prezidenti Michael Temer'e, Orsiýetiň prezidenti Putin'e, Hindistanyň premier ministeri Modi we Güney Afrikanyň prezidenti Zuma biz bolmasa köp kynçylyklary netijeli çözüp bolmaz diýdi. Şeýniň aýtmagyna görä BRICS ýurtlary sewda we maýa goýmakda, pul sistemasynda we maliýe sektoryny hem hyzmatdaşlygy artdyrmaly. Habar gullugy Interfax'yň bildirmegine görä Putin samitde eden çykyşyna kosmos barlyklary, saglygy goramak, informasiýa howpsuzlygy boýunça BRICS hyzmatdaşlygynyň giňeldilmegini teklip edipdir. Habar gullugy Tassam Ors prezidentiniň bu topara agda döwletleri energiýa dialoguny güýçlendirmäge çağırandygyny habar berdi. Xiamen samiti ykdysady taýdan galkynyp gelýän ýurtlar bolan Braziliýa, Orsiýet, Hindistan, Xitoy we Güney Afrikadan durýan BRICS toparynyň 9-njy samitidir. Xitoy BRICS Plus diýilýän çägine Täjikistany, Misri, Kenyany, Meksikany we Taýlandy da samite çağırdy. BRICS toparyna degişli 5 döwlet dünýä ýylatynyň 40%-den gawragyny öz içine alýar. Global içki önümiň tahminan 22,5%-ni öndürýär. Bu topar gulmataryň aglygynaky global ykdysady sistemada ziýana uçramazlyk üçin agda döwletleriň bähwitlerini östürmek maksady bilen döredildi. Ýöne käbir tanqidçiler agda döwletleriň gürli medeniýetlere degişlidigine, hökümet istillerine we ykdysady düzgünlerine sargylanyp toparyň netijeli işlemegine şüpheli garaýarlar. Şi BRICS döwletleriniň biznes ýol başçylarynyň öňüne eden çykyşyna BRICS döwletleriniň hyzmatdaşlygy oturup gürleşilýän dukan däl, ol işlerini amala aşyrýan güýçlüdi. Şi soňra hem biziň maksadymız uly sewda bazaryny we maýa goýumy döretmek, valyuta we maliýe işleriniň kynçylyksız ýola goýulmagyny östürmek, infrastrukturanyň baglanşygyny gowlandyrmak, adamlaryň arasynda ýakyn gatnaşygy döretmek diýip sözüňüzüne goşdy. Şi 3-nji sentýabrda Putin bilen duşup Demirgazy Koreýanyň ýadro synagy sebäpli dören dartynlyk barada hem pikir alşdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.